Soğanım yad bolly bu yalan şey dünyada. Kim ağladı kim şad bolly bu yalan şey dünyada. Kim ağladı kim şad bolly bu yalan şey dünyada. Yar yar deyip güldüm, yar mehrini görmedim. Göz yaşlarım gizledim bu yalan şey dünyada. Kalbim dolu sevdin, yürek dolu kaygıdın. Yanım ilki sevdin bu yalan şey dünyada. Bizim dünya aylanar, ya dillerde sayraya. Yaptı beni ayrana bu yalan şey dünyada. Yaptı beni ayrana bu yalan şey dünyada. Sevgim yolum bağlayan, yürek bağrım dağlayan. Yar yar deyip ağlayan bu yalan şey dünyada. Ot olup yanıp gördüm, buz olup donup gördüm. Ağırdır çekkenlerden bu yalan şey dünyada. Bu yalan şey dünyada. Kıydım, sen beni kovuca dinle. Ah canıydım, men sana bir zat aydayın. Ecen hiçten yamanlığına del, canıydım. Doğruyum aytsam, şu öye girip çıkamda komşu kolumdan utanıp, yere teredip girip, yere teredip çıkken. Her kim yüzüme diymese de yen senden diyeler. Ögü yevüngülen gıydığını öyüngde yaşatyan deyip. Ten koksu gıydım, gaynınlara gitti yaşa. Keşke sığman oturan öyün olmasa bolyaram olin. Tüyleme ovada ulu hoğlulu mal garalı mellekli ikindikinni o gaynın amma canıydım. Gelinem neyl arzulanıp ediliye. Yavşı niyet bilen ediliye. Ejemen öwrenşemek owaň şonýalak hereketlerine, mal garasına seyretmeli, üstüne gaýnym ýöne hemme zat onu etmeli, bunu beýtmeli. Hemme zat öwredip ýörýär. Gaýnyň wezipet öwretmelem-de, dogram etdi-de. Gaýnyň näme öwretse geliniň wezipet şon ýerine ýetirmek, gaýnyň bir ýamanlygy barmy? Waq bar belan körüp özümden ýeke çağam diýip başyma çykaran özüm. On tamam atamabalar ýöne ýere diýmendir. Iki gıydın urmadyk soň diýdinler diýip. İru işten ejeň öýünde. Näme günne gersen gel gıydym gezmäne. Ýöne sen esasy öýüň, esasy ojoň, esasy pörüň gaýnyň öýünde bolmaly. Nähä diýmen? Köpeler taňa nä ejetini öýüne köpelip bir diýen adaltaň taňa awraýmy ýa maňa awraýmy? Eje gep edilmeýän öý barmy? Hemme kişiň gepi gurruňy bar. Hemme kişiň gepi gurruňy özüne ýetik. Onuň hem
Sen doğrulap beren mam şolara. Hani ödün joraň toyuna gidende eje şo gowulan, şo näme ulan dip şey dip ödün bardyňa. Ece, şatlyk gowaglan, şatlykda gurrun yok. Asyl gurrun owa hakda gidip otyr. Owada ýaşasym gelen ok men. Agyd owa dip ne daş ýolmy? 10 ýaş mıntyk ýol geler ýörersiň de ejeňlere de arasyna. Ýöne gaýrat et ejeň ýüzüni ýere salma. Ana gaýnyň gül ýalagam gaýnyň ma. Onuň owadyr da uly howly her ýylla bir çağa dowurda, çağalaňa teretde köpelli örňede gitdi. Şondan owdatdamy hi. Ece ansatçygy goýaýdyňlaý sen. Gepin köpeltmede ýydyňa ýel çalmak gaýnyňa ýere. Gaýnyň örgüli bilen şuňa jaňlaşdym onuňa da nigsi magraýdy. O örgüli bärik şatlyk bilen ikiňiz gezmäne gelendiňiz öýdüp ber. A siz bolsa näme edip bersiňiz? Geliniň gaýnynyň örlese gowalar. Men sen ýumruk ýalyňdan, kakaňdan alsamam, eneňle ojagyny taşlak aýdan nälerin. Seni şu boýa şolaň ojagyna kemala getirenler. Sen hem men ýydym bolmalysyň. Gaýrat etme, ýüzüm ýere salma. Düşündiňmi? Galanyň özüň bil. Şatlyk gelse gurlaşmasam boljak gelmen. Be. Şatlıkçan gülne çaňy diýdi bolan çaň etmediňler. Ne geldi aýlady. Ne şatlyk aýlady. Eýülik mike. Ya özüm aýlaýdym mykam. Alo. Şatlıkçan oğlum. Assalamu alaykum. Wagt men ýagdaýym gowula. Sizden habar ýok. Gülni aýlaýadyň şuň aýlamadyň bolýan. Beýinçilikde özüm jaň etdim. Bak ece birazcık iştirak bolup ayla bilmedim de. Ödün gowmaýanyň tagmy? Gowlukmy çagam? Ece mena soňrak jaňa daýyn taň işden çykyp. Ha bolýa oğlum. Men açyk şu iştirak onuň adyr çykyp işden çykyp aylaýyn taňa. Ha bolýa oğlum bolýa. Galynja geýini weri. Birden şemal qaqaýmasyn. Ha bor ece. Bolýa. Bor balam. Oda assalamu alaykum. Waleyküm esselam. Olma, harmanda. Ya daýlanma. Şatlyk gördüm. Şatlyk ana hotaýda başlyk. Şatlyk. Owan. Başlyk men gidibereýinmi? Gidiyor. Gelen var. Assalamu alaykum. Aleyküm. Gowmaýady. Ýaşy. Çigim. Şuýda başga da işläp berenler görýärsiňmi? Agam diýip oturanny gördüňmi şola? İşow bärjigim. İş wagtynda başlyk diýip ýüzler. Düşündiňmi? Gelen de aýtmadylarmy o telefonna gurlaşmalylar diýip. İş wagtynda telefonna gurlaşmaly däljigim. Düşündiňmi? Telefon ulaşmalylar we aýtdylar ýöne. Ejem jaň etdi, şoň üçin aldım. Çigim. İş wagtynda ejemem bilen o qaqamam. Ondan mara. Bärik. Pelwan, agam pelwan alan ok seni. İşe men aldım çigim. Şutaýyna men ýöretgen. Düşündiňmi? Düşündim. Zaýyn ämetdim. İşde adam edem. Şu wagtlara şäher içinde gowy ardanjak wakadan jaýlar bar. Näme etjegem bolsaň tidirek çarçakdan bellisin et. Al şu jaýlardan. Düşündiňmi? Düşündüm başlyk agam. Başlık! Başlık! Bol, bana gidip gördüm o. Ne mol ho? Ay bol, haydi o, kendi araştırdılar o.
Men bolmadı etdim, alat etdim. Ayda, hem olanı bırak. İki oğlum oldu başlık. Sumat Zangel öydün. Ay tuvalet. Ya sudayın var. O şey değil başlık. O size tutay getirdin. Ay kehan araştım oğlum. Katı kehan araştırdılar o. Ahır Allah beriptir. Benim dur sayınay başlık. Bolmadı ettim o kehan araştım ben ona. İki oğlum olaydı o başlık. Hayran olayım ana. Bolor. Hayran ap yetişim oksumat mena. İki değil başlık. Neme? Sonra eğer mümkün olsa ertir cevap beraysanız işten iki de o. Sana bir ürün bro. Ha bir ürün son neyli? Yok, bolya iki ürün var ya. İki ürün mü? Ay bolya oğlum. Söyüncüğüm karhanan adından barar. Ha söyüncü mü? Ay sol ikidir başlık iki dayın sonra. Koydunuz tutursun da. İkisi barar. Bolya sağ ol tanrı yakın ömrün olsun başlık. Size de daha yakın. Bolya ikidir başlık. Ya söyüncü ne bak. Bolya bir ürün gelirim. Başlık sağ ol. Tanrı yakın. Bolya. Tuvalet. Hey sağ ol başlık. Bolya boy bolmadı ettim o. Katı kehan araştım ben. Bolya başlık. Sağ ol başlık bolya. Başlık. Ey sağ ol tanrı yakın başlık. Men kehan araştırdılar aşo. Bolmadı ettim onu ikildi ya. Allah yetirsin. O yankı soğudun bellersin de şu ya nep dersen. Arkayı boluydu. Ödüm dönün oyuna var. Söyüncüğüne ay bir atlı dayanıydım da. Bolya sağ ol başlık. Tanrı yakın. Sağ ol. Başlık. Sizde nasıl sağ var ay? Men üç oğlum mu? Ay tuvaleme. Yine var ne kitap olur da men kapı çöde orada bahar ne tip varsa şimdi Ne yakı tip yakı ne tip varsa Allah yetirsin. Bolya başlık. Ya sudayın var. Bolya sağ ol Tanrı yakın Tamam. başlık. Uy başlık. Yankı ikidir yine yahtı dayanıydım ya. Bolya. Bellaydım ya. Ayttım ha iki var. Bloklarda bellaydı ya ne nep dersen. Sen var mı akam? Söyüncüğüm Ha var. bellay sonra iki oğul olur bir bekkan deyip belli. Hava. Bolya. Söyüncü. Var, Sağ ol tamam. başlık bolya. Tamam. Bolya. İyiliğin hocaluğuna, maşgalasına koşulmana hakkım yok şartlık. Yöne men özümden bir misal getireyim. Maşgalalı dördüğümüzem, çağal, çoğulu hemmemden. O esedi kakan pahir edik gitti. En esas yerem şol dört doğunun en ulfu men. Şol hovliğin içinde dinecikleme del. Ecemen menninle yaşar. Şahatlık sen men maslahadım alsana. Gova ağalanma. Gova ağalanma. Pelvan. Gatu oğlan şahatlık sen. Alalım. İyi öylek mukabalam. İçim ne vakit gelir? Äzir geljektiydi. Gelecek deydi. Ece. O tüyürsün Oy geldin mi vaktana karışma Canım ecem, qoğum yağdaylan. Sana Neyle? karışma Qıydım qoğum sen.
Sen näme öýe gelen ok? Diňe mamaň ýanyna oturýarsyň. Men joram da. Şeýlemi? Bu çayjağız koyup bereyim sana. Eje näme aradaly görünýär? Men sana kızgınjak çörek pişirdim. Aňarda kuchňada goýup gaýtdym. Sağ ol balam, men kızgınjak çay içip. Getir. Sağ ol ejem janyň demlänje çaýy. Bak Çerencan, şatlığa çaňa diýen bolyn alana. Özü çaňa täýmede gepleşip bolanok. Näçe gün bäri çaňa denak. Hakyydym eýgilikmi ka? Hani sen özüň çaňa edany? Eje jan çağa däle, ol oda su özüni oklar ýaly. Aýlarda. Çaňa diýdimmi çaňa? Bolýa. Haw Jeren. Alo. Guwanç. Salamu alaikum. Salam. Ejem gürleşek diýeseň bilen. Ha şeýlen berani. Bolýa, häzir bereyim. Alo. Alo, Guwanç. Ece salamu alaikum. Ece bir çaltyragy aýtmasaň bir işim köprakda. Sen işin köp bolsa da işini taşlady meniňle. Şatlyğa çaňa diýen bolyn trubkany alanak. Eýgilikmi ka? Hani habar tuttuğunu sonun. Näçe gün bäri şatlyk bilen iýdilip gürleşip bilemok. Öýdem jan edenok. Ol wara öňkü işini tawsyryp şähere işlemäge gaýtjak diýip bärde-de iş tapman soňa men ýanyma geldi-de. O nägeli? O ece ana men ammarym diýişläp ber. O ýöne wara ece men şäherdirim oglaýdy oňa ýogsa mara niýeden çykjak belli däl. Towa. Agamyň habar ýok men ýany diýişläp berenden. O nägeli? O ece öýden mara ol şäherde ýaşajak diýe. O nägeli şäherde ýaşajak diýe. Kakan hünerini kim ýöretmeli? O wadaky kakan ýurduny kim ýaşamaly? Ay ejem jany senem bolýar-da şol kakandan alan hünäri, kakandan alan yeri, kakan mehri, kakan ýurdy. Ay eje şo jaýda satjak diýeni satdyran bolsaň wara. Bu senem biz bilen şäherde ýaşap görmeli eje. Kim jaý satjak bolýar? Ana ol satjak bolany sattyrmasyňa baryňyz. Oy. Kim jaý satjak bolýar? Sen nämeleri diýen? Kim jaýyn satjak bolýar? Şo el ýaljak yer saklap oturýarsyňyz eje. Şol ataňdan alan yer, ataňdan alan ýurt. Başyna ýapjakma eje şonu. Şondan satam bolsaň bir çağıçyklaň arasynda deňje paýlan bolsaň eje. Ketpesini. Şu adamlara pul diýsen ýaraman uraýa aýtýany. Jaý satjak diýe. Habarym ýok eje. Habarym ýok. O näli? Kakandan galan mirasy satyp bolýar. Hiç. Men pelwanym ýanyna gideyim. Eje. Menem gidäýin. Ýok. Sen gyzyň bilen otur. Pelwanyň ýanyna gideyim. Şatlyk diýme bolyn. Şähere gelenmede näçe saat boldy? Hani haçan alýas jaýbyl. Haçan açendim men ejemle oýnan girip çykyp bermeli. Ejem öz otağından çıkmana utanýa, sen tondurmajak bolup. Ýöne sen tonaň ok. Hani obadaky jaý satyp şäherden jaý alarsydyňa. Hani beren sözüň? Aýdydım bolyn şu wagt. Ejemiň ýaragy halyna men nädip ejeme jok jaý satylyp aýdaýyn. Ha, şeýlemi? Hawa, sen ejen gowunna degmi? Hawa, sen ejen ýaragysyza gowunna degmi? Ene derrewçik bäwegimiz bolar. Olam ejemle oýunna bolar. Hawa, sen ejenge derek, enesine derek, mamasy urap oturar sallançagyny. Hawa, bolýar şu saňa? Oy, hani o iňmulu agaňyz
Men kakaňyzyň ornuny otyrnýän bol. Ha? Jaý alyp berjekdi-de şäherden, hani? Ataň ýurduny satyp bolmaz, özüm jaý alyp bererin şäherden diýip. Hani jaý? Iň bolmana şäherdäki jaýyny ma beren oksaňa? Şäherdäki jaýyny berjek bolyn. Oňam göz owadaky jaýda. Oy. A bir başyňa ýapjakmy köne jaý, owadaky jaý? Ondan şäherde ýaşanyň ow dämi? Wah, biz bolýa diýsegem. Ejem etmeýär, ejem şäherde ýaşamaýar. Oy. Ejem ýaşasy gelse gelsin. Ýaşasy gelmese-de hana gapdalyna bara şaňyrda oturan pelwan agaň oýy. Şoň ýüregini agyrtmajak bolup şuteler diýip bilemok diýip sana düşündirip otyrna şoň. Ejemiň ýüregini agyrtmaýyn diýip sana diýip bilemok diýen. Birazjyk sabr edäýinmi? Haçana çenni sabr etmeli. Näçe gün? Näçe wagt boldy biziň ejemlere göçüp gelenmide? Gyýw. Ejem inni her gurlana kaktyryp gurlaýa. Inni maşgala bolluňyz, tünekli bolmaly sizem diýip. Mene utanýan sen tanmasaňam. Gyýw. Onnoňam seni agaň gowanç, seni ýükçedi bolanyp ýöre. Şäherde iksan jaý wa, beräýsin birini. Asyl beräýmez saňa. Näme? Üç beten çağalary barmy? Bary bir iki bolup ýaşap ýörler. Beräýsin bir jaýlaryny saňa. Nämen gurrun etjeň ay. Owadaky satyljak jaý. Bir paý menki diýip oturan adam sana jaý berermi? Vay, zadam zatla gerekde. Bolya ağalanqa düşnükli. O ayalığından qınäme çıkıp giden soň, hemme zada burunlaryny sokup ýör. Ay, olaram edilseň alla zatdan duýman. Meňe zatda gözüm ýok, owaň sygyryna da, malyna da, jaýyňyz bilen işim ýok. Sagaman şu şäherden jaý alyp öz başymyza ýaşasak bolýa. Menem şo pikire gelip ýalňyşdym öýtjän. Ýalňyşdymy öýtýän? Sen meni ýene täzeden owa gidip, sygyr sagdyryp, mal baktyrjak bolýana dälsiň-de. Ay, ýaşajagyň çynyň orda tagaram tagmaly bordun. Hemme adam etmeli bordun bolyn. Yo, şatlyk. Iýda ýol ýok. Gellikmi inni şäherden jaý edineli. Mene gitmernini. Öňem zordan aýtdym şo taýdan. Gepi zoltmada şäherden jaý al. Mene ejemleň oýuna girip çykyp ýörmäni utanýan. Sen gitmemeli gider. Menem şo pikirde. Ana ertir, agam pelwan gelse gurlaşyp kork görürüm. Bolya, oturuver mene. İşe. Nire işe yan gelliňe? Ay, ýük geldi diýip habar etdiler han. Ha, inni ağalan günnüz işledi yani yetmedi. Inni gijedi işledi bolady bu seni. Çörek bir git. Bereket dersin nahara ýedik. Töwernem özüň okardyň da. Gyýw. Enesi, siz midiňiz? Oy, gelin geçin. Sağlık gurgunluk mu? Geçin, oturun. Yola çıkıp kaytmalam derler, enesi can edeymeler. Azar bermeýän Çıktım da kaydı verdim. Han pelwan. Pelwan daňdan çıkıp gidişi ýük diýip. Ýükler gelipdir. Jaňat. Men çaýyň naharyň uruna çykaýynda. Otur. Çaýdanam nahardanam dop. Pelwana jaňat. Bereu gelsin. Häzir can edip soraýyn. Dinleyen Selvi. Alo? Pelwan? Haw. Ejeň elle. Sen nerede? Sağlık mı? Öňnäm alyp gitdiýär, ol öz geldim şu wagt.
Doğru aýtsam, yüz göze o del. Senlik meselesi var ýaly pelwan. Bolýa, bardım. Bolýa. Basymrak gel. Gel. Bolýa barar. Bolýa. Assalamu alaikum. Başka şu kadar ayetler etmelikim. Sana da gol çekip veririz. Bol maksatcan son ödüm görürüm gol çeker. Bolýa. Enesi, häzir gelýän neydi? Arkaýyn oturup. Başarıylık bilen. Çağalanı töremedimem. Çağalar dolçana. Akıdıkları okat görmüş. Hudaýa şükür. Mektebe gidip gelip durlar. Hudaýa şükür gowluk. Çağalıkta hemme çağalar gowy Ulalansan. Evet çağan değil ýaly. Bolýada. Ýorsama öýdäkiň ýertisi. Owa barsam agalamyň süňürtisi. Maňa şu taýdan rahat ýer boljak gäl öýdi. Ey bolýan. Sen ýanyndan aş. Karop gaňysam rahatma. Ejemcan. Pelwan gelin sama. Geldim. Aha, Ejemcan. Salamu alaikum. Oğum ýagdaýlaň. Şeýtde bir de gelýär mehman bola bir de. Ejemcan, kösem ýola çykyp gaýtmalar eken, jaňa daýmelken indi alyp gaýdardym da. Adar vermeýin hep. Çykyp gaýdyp berdim. Vay, azar oğlum Ejemcan. Ejemcan sana çaýna harar berdilermi? Selvi gelin. Olurna doğurla. Yöne. Yönüsü näme? Şatlyk. Şatlyk näme bolupdyr? Goňjum ýany işläp berýän ýaly. Pelwancan. Oğlum. Men sana ýekajak açtım bilen geldim. Ejemcan, sen bana bir haýyş derdin, mün haýyş bilen ýüz tutmaly. Aýda Ejemcan, bitirerim gaşym çıtman. Inni men behrimden aňyrym ýakyn. Men bir ýonança pulum var. Sen şonu al oğlum. Vah canım käbäm, men pulu näme deýin? Gaýta gerek bolsa men sana bereyim. Dünýä barym sene Ejemcan. Dünýä malym, jany malym sana gurbana. Pelwan. Men sözümü bölmede. Dinle oğlum. Sen şu pulu al. Üstüne näçe goşmaly bolsa goý. Gerek bolsa dost ýarlamdan sonra. Ýöne. Şatlyga jaý alyp bir şäherden. Ýöne oğlum.
Kakın yurdun sattırma. Ecem can Ecem. Buğurun dur buğur. Bulatlar bolmadı Ecem can. Bulatlar bolmadı Ecem can. Bulatlar bolmadı. Sana çatta öğrendi. Beni arzuları etmeyelim. Canım Ecem can Ecem. Ağlama Ecem can. Ağlama. Yurdumuza yatlar metken tutar yani. Kakın yıkayamadı. Ne günah ettik oğlum. Kakın fakirdi. Ona bir yanına taşlak gitti. Ya dedik Orhan dedi sakladık mı? Ya dedi mehir vermedik mi? Başka çarem yok can bana. Ölmesem kakamın yurdunda ya da mekan tutturman Ecem can. Ağlama yani. Ağlama Ecem can. Pelwan isteyemem beni. Gerek bolsa şu altınları sat. Sat şuları. Yönü hayiş etyen. Ecem ağlamasın. Koy tayfa. Altınlarını yığına. Ben gelinimin altınlarını satmam da neyime cayararlık yarıday taparım. Esas sen ağlama Ecem can yani. Ağlama. Can oğlum. Senden başka benim dayanacak adam yok. Can oğlum. Sonra da terebin dara vatan mahalleler şlo. İşlemedi korperler diye durun ya varma. Aleykümselam. Selam. Ağır mı? Ne o? Bir adamlık işi. Kol bedem mi oluyorsunuz? Tüyüf etmeyeceğiniz de tutacağınız da olsunuz. Başka araba yok mu Didar? Bağırmaz. Barakella o. Senin mara. Bölüm müdür edecek kolumda. Pelvan önkü yerini işlesin diyendir. Bari işten ulan oluyor. Ah onu. Pelvan diyen ne alırlar? Ben öyle takdan. Aşağı bana araban tapmam saat attı. Alan mı olaymasın? Hay böyle. Uy, on tamam. Bas, ne seni görse? Yönü qaharlan. Böyle. Sen görsen qıyıqır ya. Bize bey dönük. Ana. Arada ustadı iş yapıyorum. Qaytam armada dik geçti. Hay bu zatlara düşünmeyen Didarcan. Olon bana aller gesi var. Beni görse bolonu. Ançılar düşüreli. Yer öyle özün olsun bilyansin da dost. Sen onu olur alıp gel. Ben yankı diyen işine gideyim. Kaka. Özüm kaka oldum. Yani interimden çağa alıp küyse yanay kaka. İçimde neçe soğal,
Näçe arman barlygyn bir bilsedin kaka. Köp ýerde, gatken ýerde ýaşlyk etdim. Sen markaň kaptalyňdan turman senin öwüt ünnüwleriňden, maslahatlaryňdan akyl sanlagyň doldurmaly ekenim. Meniň dünýämde ni senin onuň tutup biljek ýekje adamam ýok kaka. Hanni senin ornuň hem akyl sanlygym hem boş. Dünýäde gidere yol tapman alan yalňyz ýolçy oglum men kaka. Ýaşyň bolany bilen ulu bolup bolan ok. Sen bilen näde beýle agdy bir saklap bildin kaka. Indi biz näde bagdy bir bolmaly? Çaga kak aklymyz çagan bolsa da agdy birligimiz ulu adamdan kýaly. Emma indi hemmämiziň aklymyz daş ýarýar. Emma agdy birlik ýok. Çağlykda hemmämiz bir köneje ýolgona sygypdyk inni bolsa bu goja dünýä sygamyz kaka. Ayna baksam senin yaşlığın görýän, pikir ýumagyny çürleýän kaka. Sensin armany içime sığman, okurdağıma dolsa dözmeýän kaka. Birilmedik sowallarim kän tapmak kıyın bolly. Oýsan şwilin didirip bayramyň oly. Madama sen adyň sizleýän kaka. Sen arkan gaýyny bilmedi ýüzüm. Inni dogunmada geçen ak sözüm. Bu dünýäde ölümden gönderdimi gitleyen kaka. Sen arkan gaýyny bilmedi ýüzüm. Inni dogunmada geçen ak sözüm. Bu dünýäde ölümden ýany özüm. İller gönderdimi gitleyen kaka. İdirin dulum yürüçüp bolýaryn men ýalyňydım. Özüm kaka bollum ýönekenidim. Kaka diýip seni gözleýän kaka. Sen arkan gaýyny bilmedi ýüzüm. Inni dogunmada geçen ak sözüm. Bu dünýäde ölümden ýany özüm. İller gönderdimi gitleýän kaka. Sen arkan gaýyny bilmedi ýüzüm. Inni dogunmada geçen ak sözüm. Bu dünýäde ölümden ýany özüm. Dönderdimi gitleýän kaka. Gecem geldi mi? Geldi pelwan. O jayda namazyny okap otýar. Bolýar Allah kabul etsin. Pelwan,
Haýyş edýän, sattyrmaýda. Daýdamam giýje günni ýalbar otýar, sattyrmaý şo jaýny. Oğlay benim şol atlan aladasında da ne şuun barına gelin diýdiler goýa. Bir ýagdaýyny tapaýda pelwan, bir zat etmese bolmaýar. Yo, garry saktyrda bolmady o. Sen oýun şo da ne şuun şogurrun üçin çagyrly daşlar hemmet. Lazım tapalla pelwan. Pelwan janagam, assalamu alaykum. Gençler assalamu alaykum. Salam. Taplan. O mäde. Geç otur. Howsulukmam, çağır. Salam, geçin otur. Pelwan jan çağırpsyňam. Yo, çağırdım. Keypine mi? Amcan ne mesele bolsa derre ojugaýda aýdam. Bilýäňa, işem taşlap gaýtdyk bu wagt pul. Ýoksa amam ýaňy işden ýaňy aýtdyň am. Şo taýdaýdan bolsaň ma boljakdy. Ey innovatorlar iş yerine, öy yerine. İşin işi işte çözülýär, işli mesele. Öýüň işi öýde çözülýär. Şunyaň bir adam men garroýly mesele üçin çağırdım sizi. Siz türkmençe düşünýän adamlar. Men şol owada ýaşajak, gel howny ýaşajak del. Menin owada ýaşasam men maşgalam ýykylýar. Be, sen eýýam göçübe mi gitdiňmi? Sel barşaý goý. Vay, onu ahil beyle bolýar. Öz öýüňe gelip göçüp ýaşasan. Selvi, turçay goý. Men dargaýam pelwan. Yo dogruda işdiýämiň diýen zadyny. Turçay goý. Diýeni eşitdiňdämi pelwan? Eşitdiňdämi? Sen näýil adam eýsidi? Bir çağalygymyň geçen ojagyny bir hawany kakamyň ýurdy ýykylmaly minni. O bir atamyň mekany dep olar ýa doýgu ýokmy ýa sende nim? Men körpedämi? Men körpe satmana hakym var. Satjak, satmana hakym var da. Getiň satmak bolýa. Çykar bahaň hakyň aýt. Çykar narhyny. Men aljak. İsteseňiz paýlaşyň. İsteseňiz paýlaşmaň. Ýene de bir zat bar. İste puluny bereň, ýok iste şäherin isleýän ýerinden bir jaý alyp bereň. Men näme gördüm? Ha. Buňa jaý alyp berseň Jerem bilen Şemşa adamma. Biz näme bolsam? Ey, innovator. Sizin paýyňyz bereň. Jigileňem paýyny ber isteseň. Ikilleňiz mana dalyp durysyň baryňyz. Sataňa goşa garry. Sen ejeme gep berip özüm alaýdym diýändin. Sana jaý gerek gel agam. Sana internetten satyn aldy diýen goňşulara, dogan garnaşlarymyza at awray gerek. Ýok. O diýenim bolmady agam. Sen ýan kurrunňa inim iň soňky maňa degişli, onuň kurrunňa maňa degişli ýerem ýok. Bar şol degişleme kenne. Sen bahaň aýtda, hakyň alla menden. Netin satmak dämi şonu? Netin satmak bolsa. Ýokara aýtmagan. Kime sataňdan? Size jaýam ýok. Paýam ýok. Men o jaý eýem satdym. Gülfaraň daýysy bilen jaý satmak barada gürleşdim. Ujundan ala ulak pulum aldy. O ne sewdalaşdyň o? O seni ýem öňünden pulum aldyň diýäň ýem. O sen meň elimde işleýäň däme o jigim? Ýükçi bolupmy? Ýa-da bir iş berdiňiz. Ey inim, hanynym. Ýadyňa düşýär owada 10 ýyl münden aman oşa könemelerini satdy owly, körp owly. Owa 5 ýyl iş bolup gep dururmy? Maňa awra gerek gel inim düşünýärmi bir zada? Maňa bir bayram alan ojo satyldy ana bir awraçylyk maňa şo gerek gel. Gaýtarawynym tewdana. Gaýtarawynym haýyş edýän senden. Ýok. Ey, bir Allahyň hormaty haýyş edýän senden. Ey, agaň hökmünde ýene bir gede haýyş edýän. Bir gedem däl agam, 100 gedem diýsem gaýtaram okşa tewdany. Men sana bir zat aýdaýyn. Şu janyň takka çakkanam boldy. Sana jaý ýok. Ay! Vay pelwan! Pelwan! Ey, nim sana näme bolýar o? Näme bolýar o sana? Ağına el galdıraydım. Ece. Ağa diýän. Şatlak. Filial ağam.
Zatlyk. Oglanyny gitme diýen. Goý gitsin. Gitsin. Ece päliwa. Dayda. Genje suw getir. Suw getireyim men. Ne daýan, ahir geldik da şu güne. Goý gitsin. Balar Ece, kakamyň maňa miraslary. Gonja oglanypdyr, balanlar bir şarpyk çalgam çalandyr, emma şatlyga bolýan körpän diýip bir şarpygam çalanýarlar. Ömrüme. Emma ine gelen ömrüme. Ine gelen ýagdaýma. Ahir şundan geljeğini aňýadym bay. Ahir geljeğini aňýadym şundan. Balan sözü yalan, yılgırışı yalan, hareketleri yalan, men daş töweregim yalan ha Ece. Kakam pahir şunlar arzu edip gitmedim ay Ece. Kakam pahir şunlar arzu edip gitti. Iň sonunda da ine. Perwa. Suw ber. Hadi Ece. Yani ahir şu güne gelineceğini bilýärdim men. Ahir. Balan jigin yalan sözlü, imin ağan yalan sözlü, heleyin yalan sözlü, işgärlen yalan, men durşudumlu duşum yalan o Ece. Ece men kiminin mal o men Ece. Niye bir utanç? Çağalıkta sığıp ine garnına sallançaktan kadam basıp ömrüme sığdın könece gülüyor bana inni dünya sığın zokmu doğanna könece yeşil gedekli giyip ulanlığımı bile bir çöregip atadan eneden sen miras deyip kanını varsayan lokmu doğanlar atadan eneden sen miras deyip kanını varsayan lokmu doğanlar yüzümü bunyalı yürüveyi kötü doğana ulana beni sizi davran inem arzuveyi hani ya da kadır koyan vakmı doğanlar kolun olup ulağım min sen son kodan doğan günü pis olsa da sen keten ütkömäňsi gatnaşyp da öňküdün ya bir dine uýun zatma doğanlar ütkömäňsi gatnaşyp da öňküdün ya bir dine uýun zatma doğanlar doğan diyen size unudurmani doğan ehli yaraların dermani
yaşamak hakkın pirmani. Ya bir dine uyan zat mı doğanlar. Ağdı bir yaşamak Allah pirmani. Ya bir dine uyan zat mı doğanlar. Alo. Pelwan. Gowmyag deýlen doganjygym. Pelwan, ejem yok. Ejem yok da 1-2 saat beri ejem yok. Pelwan, men goňşulara giden röýtüm, o taýda da yok, hiç yerde yok. Pelwan, ne emetsek keke? Geleydi Pelwan, gel bir zat edeli. Oy ejem. Alo, şatlık, salam. Şatlık, jigim, ejem yok. Näme? Ejem yok diýen, ejem yok. 1-2 saat beri ejem yok. Goňşulara gidenlerle ýere gitdim. Wah, goňşulara da gitdim, hemme ýere gittim. Olara da gitmeýändir. Ejem hiç ýerde yok. Jaňadyk gördüm ejemi. Ejemiň telefonum öýde galypdyr. Nire gidenini bilemok. Nerede şu an? Öýde men, öýde nire gitçeňi bilemok. Geleydi doganım, gel. Öyle, bardım. Gel. Öyle. Oh. Şemşat. Oy. Alayda Şemşat, al jigim, alayda can jigim. Alo. Alo Şemşat, gowmy jigim. Oňa. Şemşat. Näme boldy? Ejem yok. Ona hil yok. Ejem yok hiç yerde. Ona hil yok. Nerede de öýde de dämi? Öýde de hiç yerde yok. 1-2 saat beri bar ýeri gördüm. Gitti bir ýere, goňşulara da gittim. Hiç yerde yok. Bolly deren baryan menen. Geleydi telefonu jaňasynym alamam. Gel. Bolly kapýasadyr Allahdan taýyp bolsunna. Gel jigim. Bardım. Edim. Geldiň saňa. Geldim. Ahar yiyecekmi? Şey edip ýeňi sen bilen gurlaşyp durma da. Merjan gel hani. Gel men sana soğuk dalma. Öňüm tühüm ýetik. Sen günne sepinde koy. Men sana günne getirjek. Merjan. Şey dip yüzüň soğup durmaýda. Onuň şey diýen bolýyn, işte de howsum ýok men. Öýe gelsem emine şu. Bolýa, bagşlaýda anne. Şey dip yüzüň soğumaýda. Arginalmy be? Ýüri sana sarak getirdim onu men. Bolýa. Çay içecekmi? Ne şey sen çay içýän? Hani? Ceren? Ceren? Näme boldy jigim? Ýüregler ýaňylaý. Agy, içem yok. O näme ejem ýok? Hemme ýere aýlandım, telefonum öýde galypdyr. Ama ben ejemler daktar gördüm ama jogap. Gördüm, bahar kişiye gittim. Pelwan näme bolýar? O giýjan ýar bu wagt näme ho? Nereye gidip bilerdi aydam? Yok. Nereye? Telefonsuz çıkıp gidiverdimi? O giýjan ýar. O näme beýle? Nereden tapaly? Diňe gowanca jaň etmedim de. Oňa men jaň edip barsyda ýör. Yür hany daşarda bir şey durma, yür. Yür. Gir. Agay bardırla be nereye gittin? Yok, son aýtýan na onuň ýaky. Gön bardym bolyn. Ana. Ha, durma. Ağam şu wagt ýygyna gede oturna, soňra aýlysam bolarmy? Yok, toňam bilen mok öňüm daway der işiňe bolsun taşlaşsa da gaýt der ejemler el garry. Näme boldy ağam? Gel soňgurum berem, gel ejem ýok öýde. Näme? Gelýär, ho saňa çaltyrak. Ejem öýde ýok diýe.
Daydan mı? Ecem tapamak ger. Gideli. Ge. Ebnel vallahi billahi gecen yitirip bersen. Ceren. Näme diýdejem? Iňsoň sapar sen gördüň dämi? Men gün örtan geldim. Ejeme nahar getirdim. Kızgınjak nahar edip. Hawa. Olam iyidi. İýençe men bilemek öýe gaýtdym. Soň ejeme jaňa deýindim almady. Menim näme üçin alanokka diýip alada bilen gaýtdym. Ýok ejem. Hiç ýerde ýok. Goň sen ajaňlaşmadyňmy Ejem bilen? Ýok, bu jaň adam ok. Ay, sen ömrüm jaňlaşan adam däl sen o. Şemşat sen jaňlaşmadyňmy Ejem? Ýok, doganjygym jaň etmedim, meni agşam aýlanyp gaýdaryn diýdim-de. Buna sere doğu giydim. Bolyan zada sere doğu bolyan zada ne ahir geldik aynen ne ahir geldik şuna. Olmasa polisiýa berip gördük men. Hawa giyce zada keň ýaryny Ejem bitirdim diýip polisiýa var. Owa iş bollu, maskara bollu. Tapýaňyza görürüň. Belan körüň senne, belan körüň senne. Ine körpämiz diýip sen getirilen günüň şu ine. Ine şu garryýdy, şu garryjydy, ala ýorguna sygyp inni dünýä sığmanýorsuňuz. Ýannak saňa da degişli. Gidersiň indi. Mün pikir kelledi. Mehmet beni bir halacına tapmadı. Bar köşeştirsene o, bar. Mehmet beni tapmadı. Ýaýdy öýtler, ber. Ağaň bolan bolşy näme gay? Hamala ejeň biz ýitiren ýa. Agdyň nime? Way, sen näme maňa gygyrýaň? Sen sebäp bil şu zatlan. Hemme sen sebäp bil boldy. Näme? O şeýle, gireýe. Yanlışdım yitirdim Käbemin seni Gözlem yolun gözlep Qarayar ecem Senin söyüp kudu Aydan oğlumu Dinle dünya köter Qıynayar ecem Senin söyüp kudu Aydan İnni dünya köser Qıynayar ecem Can ecem Mehriban ecem İnni dünya köser Qıynayar ecem Can ecem Mehriban ecem İnni dünya köser Süýreýär ecem Boşardım ananlara gönlümü Nirelere sarp ettim bu ömrümü Bağışla can Käbem, bağışla meni Oğlun ağla bütünç foroyar ecem Bağışla can Käbem, bağışla meni Oğlun ağla bütünç foroyar ecem Can ecem, mehriban ecem Oğlun ağla bütünç foroyar ecem Can ecem, mehriban ecem Oğlun ağla bütünç foroyar ecem
İçimde aytmadık sözlerim doli, bağışlar ufat bir aydayın keli. Köşeş oğlum deyip kucaklar yali, durmuş dinde galım dara yarece. Köşeş oğlum deyip kucaklar durmuş dinde galım dara yarece. Zanecem mekrabanecem, durmuş dinde galım dara yarece. Zanecem mekrabanecem, inni dünya küfe füre yarcem. Bağıt deyip yok baylığı hataplar, elimdeki baktım bilmedim saklar. Yat yanı doğandan arkamı çöpler, dünya iki yana ara yarece. Yat yanı doğandan arkamı çöpler, dünya iki yana ara yarece. Zanecem mehribanecem, oğlum ağlatın sonra yarecem. Zanecem mehribanecem, oğlum ağlap ötün sonra yarecem. Oğlum ağlap ötün sonra yarecem. Senin gideliğin beri. Enne bu dünya bana madadı yok. Sen bağırkan aldı verdiler. Birine dayanıştılar. Sütünlüler. Yapalım. Ağda birliğinem. Yüzün bilen alıp gidiverdin mi? Benim ömür boyu sen yağırlısın. Yastıktasın. Ömür boyu hizmet ettim sana. Sen neyemciyin? Mansa terdi. Bana yüklep gittin. Sağlığımıza terbe verdik mi? Kanat çıkarın kuş. Üyetki vurt gözüne topulanok. Ya hayvan, ulalansan, öz sürüsünü yımranok. Martının gözü, şu çay filan mellikte. Amanın, soğucak. Mehri filan söyüvermen. Azap bilen dert veren yali. Sen giden son, bana uyar mellik gerek gel. Satsak bulup topulyalar. Şöyle yakaca bir arzum. Gelin olup eyatlan ocağımdan çıkarsalar var ya. Getirivem. Sen yanımdan bana azıcık yer verdiler. Ben razıyım.
Maga bu dünyada başka iştahat gerek gel bayram. Selamünaleyküm. Aleyküm. Qo'nam çokta ezem oturan ekan. Näme diýäň owa? Näme gonumçylygy? Alyp gaýtsak boldum bolýar. Hiç adam gurulamadı. Siz orada sırrını taş berdik bu barem iş. Ercan hem öýde gal. Gelse garşalar. Bizi gayrat etme. Pehlivan. Pehlivan. Canıcı.
Beni büyümek. Çok oldu. Beni özüne akıt. Yürüyeceğim. Canından can verip doğruya ene. Saylan okden vakya bar balasına. Ulolan soň düğün kuçağılar yönü. Kulak asmaz eneğin yürek sesine. Näme şün ganından gan veren eneğin çağılar käte başka gan ýaly. Yaşaya eneğinin derdini duyman. Hamana dünyada ene kän ýaly. Enelere ütköşük zat gerek däl. Saglyk, agdy birlik bolsa ene bes. Yüreğinde mıdam ýagşy niyet päl. Şonuň üçin ene mıdam mukaddes. Agzala doganlar kadryn bilip kulak koyun eneğin yürek sesine. Yoksa gelersiniz ağdı bir bolup siz sebepli merhum eneğin yasını.